Dünyada eng xaridarly akıllı telefonlaryň biri olan Redmi ýa-da Mi markaly smartfonlar Xiaomi kompaniýasynda öndürilýär. Kompaniýa 2010-njy ýylyň iýul aýynda Leijun tarapyndan esaslandyryldy. Kompaniýada häzirki wagtda dewrawap ýokary hilli smartfonlar, notebooklar, kompýuterler we akıllı telewizorlar öndürilýär. Xitay kompaniýasynyň ilkinji Redmi markaly smartfonlary 2013-njy ýylyň 12-nji iýulynda satışa çykarylýar. Kompaniýanyň öndüren smartfonlary dünýäde uly meşgullyga eýedir. Xiaomi kompaniýasy milyonlarça tehnika enjamlaryny satyp 2015-nji ýylda Guinness rekordlar kitabyna girmegi başardy. Kompaniýa 24 sagatyň içinde 2.112.010 sany tehnika enjamlaryny satmagy başarýar. Kompaniýa 12 sagatyň içinde $335 milyon gazanyp, bir ýylyň içinde bolsa $420 milyon gazanyp rekord goýmagy başardy. Xiaomi kompaniýasy ýokary derejeli ösen Samsung we Apple kompaniýalarynyň derejesine ýetmegi başardy. Hatda bu kompaniýanyň Samsung we Apple kompaniýalaryndan geçip ösüp biljekdigini aýdýarlar. Günümizde Xiaomi kompaniýasy diňe bir akylly telefonlar däl, bir näçe haritlar we tehnika enjamlaryny öndürip satypa çykarýar. Kompaniýanyň web sahypasyna gireniňizde pikiriňize gelen ähli zat, meselem Xiaomi markaly galamlardan, ýagny ruçkalardan pikiriňize gelýän zat egin eşikleri çelli islendik haritlar satyn almak mümkin. Videom göwnüňize yarandyr diýip umyt edýän. Şu ýaly videolaryň gelmegini isteseňiz kanalyma agza bolmak ýeterlik. Indiki videomda näme barada gurrun edeli? Pikirleriňizi kommentariýada görkezmeyi unutmaň.